Men Türkmenistanyň Gorunmak Ministrliginiň harby gullukçysy Mayor Şöhret Amanow. 2019-njy ýylda harby gulluga çağrışyň ýaky mewsuminiň dowam edýän döwründe Türkmenistanyň raýatlar harby gulluk bilen bagly bir näçe soraglar bilen ýüz tutdular. Olaryň içinde çağrışyňça harby gulluk möhletiniň 3 ýyla getirilmegi ýa-da daşary ýurtda okuyan raýatlaryň diňjaş mewsumine gelende harby gulluk üçin saklanýarmyşyn diýen ýaly sowallar has köp berildi. Şeýle soraglara jogap hökmünde Türkmenistanyň ýaragly güýçlerine harby gulluga çağrışyň geçirilişi dogrusynda giňişliň belläp bersek ýerlikli bolar. Çağrış mewsumi Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy Goşun generaly Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň çağrış boýunça harby gulluk geçýän harby gullukçylary Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinden, beýlek goşunlaryndan we harby edaralarynyň harby gullukdan boşaltmak we Türkmenistanyň raýatlaryny harby gulluga nobatdaky çağrış hakyndaky ferman esasynda Türkmenistanyň konstitusiýasyna hem de harborçluk we harby gulluk hakyndaky Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda ýurdumyzyň ähli kunjaklaryny harby wekilliklerini guramaçylykla alınıp baryldy. Ýurdumyzda hereket edýän kanunçylyga laýyklykda çağrış boýunça harby gullugyň dowamlylygy 2 ýyl möhlet bilen kefitlenýär. Harborçluk we harby gulluk hakyndaky Türkmenistanyň kanunyna raýatlaryň dürli sebäplere görä 26 ýaş dolýança harby gulluga çağrış möhletini ýyda tüýşürmäge hukugy bar. Harborçluk we harby gulluk hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 1-nji maddasynyň 1-nji bölüminiň 3-nji bendinde görkezilýär ýaly daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekteplerine okuyan raýatlar olal şeýle okuwda okamadyk bolsalar 26 ýaş dolmalyk şerti bilen okuwynyň möhletine barabar çağrış möhletini ýyda tüýşürmäge mümkinçilik berilýär. Internaturalar, aspiranturalar, doktoranturalar kanun boýunça harby gulluga çağrış möhletini ýyda tüýşürmäge esas bermeýär. Egerde raýatyň okuwyny tamamlamaka 26 ýaş dolýan bolsa, onu özüniň konstitusiýon borjy esasynda harby gullugyny geçmegi hökmany bolup durýar. Okuwyny doňdurmak, harby gullukdan soň dowam etdirmek ýurdun içki kada kanunyna laýyklykda alınıp barylýar. Egerde raýat Türkmenistanyň ýokary okuw mekteplerinde okuyan bolsa, degişli kanunlar esasynda okuw saklanýar we raýat harby gulluk geçenden soň okuwyny dowam etdirmek mümkinçiligine eýe bolýar. Daşary ýurtlarda bolsa, mümkin boldugça şeýle böklenşikleri aradan aýyrmak üçin ilçhanalar tarapyndan raýatlara gerekli ýardamlar we maslahatlar berilýär. Galy bersede raýat ilki başda ýokary bilim aljak ýurdun saýlanyna hökman suratda ýurdun içki kada kanunyny dol öwrenmeli we şoňa görä karara gelmeli. Şu meselelerin döremezligi, kanun bozmalaryň ýüze çykmalygy üçin Türkmenistanyň Gorunmak Ministrligi, ýurdumyzyň edaralary bolan Türkmenistanyň Döwlet Migrasiýa gullugy we Türkmenistanyň Daşary işler Ministrligi bilen bilelikde zerur çäreler geçirilýär. Harborçluk we harby gulluk hakyndaky Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda Türkmenistanyň raýatlary 16 ýaşdan harby hasaby goýulyp harby gulluga çağrylýan ýaşy senli taýýarlyk işleri geçirilýär.
Şol wagtyň dowamynda raýatlara, olaryň ýakyn garyndaşlaryna we ähli gyzyklanýan adamlaryna harby gulluk hakyndaky zerur düşünjeler berilýär. Harby hasapda saklanýan döwrüň dowamynda saglyk goraş edaralarynyň hünärmenleri lukmançylyk barlaryny geçirýärler. Onuň netijesinde beceriş sagaldys şäherleriniň geçirilmegi barada görkezme berilýär. Erkek raýatlar 18 ýaşdan 27 ýaşa çenli harby gulluga çagyrylmagy degişledilýär. Şeýle-de kanunna degerli ýeňillikler göz tutulandyr. Ýagny lukmançylyk guwanamasynyň esasynda harby gulluga yaramsyz diýilip ikrar edilen raýatlar yarawsyzlygy sebäpli hemde maşgaly ýagdaý zerarly. Harby gulluk wagtlaryň ýyda süýşülen raýatlary, alymlyk derejesi bolan raýatlar, orta hünär we ýokary okuw mekdeplerini okuyan raýatlar bellenen tertipde hemişelik we wagtlaryň harby gulluga çagyrşa degişli dälip bellenilýär. On 18 ýaşy dolan raýatlar ýurdumyzyň ýa-da daşary ýurtlarynyň ýokary okuw mekdeplerine okamaga isleg bildirseler, kanun esasynda olaryň islegleri göz öňüne tutulýar. Zerur bolsa, harby gulluga çagyrşy ýyda süýşürilýär. Ýaşlaryň harby gulluga bolan höwesini ýaragly işlerimizde döredilýän mümkinçilikler bilen hem düşündirse bolar. Meselem, belli bir hünäri el almak, ýokary harby okuw mekdeplerine daraşgar bolmak, ýaragly işleriň düdümine işe galmak mümkinçilikleri durmuş ýoluna gadam basýan ýigdekçileriň hiç birini bipark goýmaýar. Döwletimiziň hemişelik bitarap derejesi, halkymyzyň mukaddes garaşdyrlygyny, asuda durmuşyny goramaly, aqsam hemde döwrewap harby ölmüre eýe bolmak, ýaş türkmenstanlary edermenliň we gahrmançylygyň mekdebi bolup gulluk etmek zerurlygyndan boşatmaýar. Çünki Türkmenistanyň baş kanuny, Konstitusiýanyň 58-nji maddasynda Türkmenistany goramak her bir raýatyň mukaddes borjudyr. Türkmenistanyň raýaty bolan her bir erkek adam üçin ähli umumy harby borçluk bellenendir. Şu pursatda Türkmenistanyň ýaragly güýçlerini çağırış boýunça harby gulluga çagyrılan ýaşlary mukaddes harby gulluk borçlaryny ul üstünlikleri arzu edýär.